Oglanlar bugünkü klibimiz Serdar Sapar bilen bilýänimin aýdymy Karaçy maýdanyna bu dosaglan görün, onu ýene men göremek, sen hemçin men aýtdym, emoçy ýa diýip. Ýene bir patbeşiňiz aslında şoň haýyşy bilen iki bolup okap, agam şonu eday menim gördüm şo klibi diýdi bulan. Bilýänim bilen Serdar Saparyň kime diýen klibi şeýle bir diýä otaýdy. Bilýärmi, zat hakyna gidipdir, näme şo razbyça sabyçaly ýazylan ssenariýa, bir gyýyz şo oglanyň pulny soýýan bir gyýyz we maşençi, bir gyýyz şo hakda ýazylypdyr, şolar ýalyp edip ýörýän bir gyýyz bar ekeni. Indi şo hakda ssenariýa ýazylan, şo hakda klip düşürilen, umumyň aýdanda gyýyz gaça, innem görýäsiň siwedenden. Bismillah. Indi başladykmy kritika? Indi başladyk. Ýöredik. Radno taýnam. Ya, fele ýekçe bir bar näden. Ýani gör, işte sen öz gözüňden men bilesim melýa, biraçan, işte nirne wot saňa, ene sen bilýän görüjü. Men kritik bolýar, men rejissor tarapyndan seredýän göz bilen, daşy men kinolarda da seretmem, abyşy göz bilen seredip görüp bolan, düşünýän, şonçada döwründen soň, ene sen abyşy wot bilýän görýän adam. Sen biziň halkymyzyň göri. Şoň üçin sen gözüňden näýlek bolýar göreli. Bas. Yani men doňdup kurlan ýerden sen näýlek reagir edýän görelýär, bu işler adam bolmaly, baly gurruny tordy, başlady ganda. Kalon kaçma ama. Ha, bana gittik. Aha. Dur. Men aýtjam. Böyle dur ýekece zat, nirne ýalňyş. Bu Ferit klibiň başynda rejissoryňa dönüň sen. Rejissoryňa dönüň sen. Ne ýalňyş gördüm? Ay. Diplomatda men pikir etdim, pul berer. Şo bar şonu tap ili tam. O kinodaki edilýär. Getir. Pul goýulýar, şuna surat goýulyp bilýärmi? Barny şolarda meni zakaz, 2 lira zakaz edilen ýalyk ssenariýa. Minus bar. Bolýar, dur. Indi men şu jagyşda bir daýdyn. Nirde haýsy ýerde gördüňiz logikada, şo bir zadyň diplomatyň içinde bir sanyk surat dur. Şular ýalyk. Bilýärmi? Köp diýme gidiyorsun. Ýöne şular ýalyp bile patda bolýar kinolarda soвершенно skretni dur. Açça içinde bir surat bezlukda goý birat. Bir surat içinde de ödüniň danlylar durýar bilýärmi? Şeýdi goýan bolýar alalýar. Kinolarda biz şonu görýär. Nirde gördüňiz bir diplomatyň içinde bir sanyk surat getirip bermeleri. Ödem logikmi hakyky durmuşdy şo diplomat getirip şeýdi goýandan soň näme içinde şo surat aşap düşüp. Zadyk men açanny da bilýär. Tarjygyny da goýan bolsaňyzmy? Ola ýokarada süýşmändir bilýärmi? Yo bolýar oğlum hiç diplomatda bir haçab gonorar goýun, pul goýun da, içinde üstünde surat dursun, ýam şo logikny bolýar. Indi bolýar ologly näme sepden şonu zakar. Bu goýun sana mı ne snar edipsiň zamyna? Bu gyz aslında maşençin şo gyza o şologlyny ziýan ýetirmek klipde şey diýdi patmişikler. Ýöne nirden logika tutduňyz awataýda. Başladyk. Ýa Hudaýa Qızyan, o dost näme? Yo, ol bir kile bilýärmişdi. Ine rejissor bolsa, şu maşa rejissor bar, ne şoňa şeýip aýtmakçy. Düşündiňmişdi, nirden gördüň dost diýip. Ol men nämeden ýaşly şulara emosiýa çykdy, ýa negativ emosiýa çykdy, ýa özüňe rejissor diýen bolsaň bir seretmeliler, ara şolar ýa-da. Esin got gülýär aktyor oýnapdyr, şu aktyorum tanaýan men. Bilýärmi? Näme üçin etdiňiz o? Gülýärlaýdym o. Böyle gitdik be. Şulakçar goýnasyn. Aýdym goýany, erkemen goýarýar, men goýarýar. Saklap bilen senden bağdımı, elim tutup dödüm, tutma ünlü adımı. Kime gideriptin atımı, beri bağlı yapımı. Saklap bilen senden bağdımı, elim tutup dödüm. Sonra näçe tip bolady? Gördüňmi? Ine halkyň gözi. Men rejissorlygym seretçegim däl. Näme üçin tip boladың suraty? Sen anlaňa ony bir zat üçin. Yo, ol almakda da radno seret. Indama ssenariýa başynyň emosiýasyna geçeli. Indi berilär, şu gyzdyny şon zakaz edilýär, dogry dämi? Oglan zakaz edildi. Näme sen tip bolaman, näme ho? Şimdi kino däl o radnoy bolo. Garnaşydyr. Şimdi kino däl bol.
Başşan malini ayırmalı. Şoňa wady näme kartina näme diýilýär, şo mörtw kartina diýilýär şoňa aslında. Richard Goddard'ın mörtw kartina şol goýlan oýan. Bu tipa killer bolup gidýär. Ayni tipa killer barmy şol oglanyň adatna çykýar da şonu foýmaly adat etmeli. Asipaly No, maknama. durun gittik bol ya hiç. Ha, o yer. O kadir tapdın. Kadir gowy. Inni gadetdi. Kadir gowjadan başlada bilýän, bir hilek näme kino, näme ýadyma şona kino. Gowja gadetdi, no bolýa, ladna men razylaşan köp bere bilen men ýokdyjak ýöne. Gaty ubitýerlerini to. Eýam kartina normalny göresiň gelen, ok başa. Ha, inni oglan, ýa gördü, oglany restorana, kafeye minip barýar. Karaçy maýdanyny ine şol gyýdyň şoňla tanışmaly. Men düşündüm. Inni Karaçy maýdanyna Kadir gelinýär, şo gyýy tanışmaly. Inni bilýänim, dawaýny munapsyzda dideli. Şol oglan aslında nirden gelip nädip çykanyň şonuň kinoda Paskalkasy ýok, ine şo oglan nämini, kim şol? Nämen rol oynýar, kimin rol oynýar bellidir. Bolýardyr soň gorkarlar. Näme üçin şo gyýdyň izinden aslında inni men pikirimçe şol oglanam yanan şondan. Şu rolünü şol emosyonu verip otur. Aslında rejissor Goddard'dan şey, ýöne dikkatli agyr beripdirler. Şu düşün. Rejissor Goddard'dan men aýdaýyn doşan. Şunu şey dip bilýärmi şol adamyň rol oýnamaly. Şonu öňünden birde bolan ilki görkezilýär. Şu adama ansaplyk beýmse, kino görmakda adam rahatlanyp görmeli. Adam bu zamaraç etmeler kim kabullyp. O hakda da girin YouTube başa taýda we su funksiyonu. Men özümden tapýan bolsa, kino formatly umumana deni kino signala, kino teknika özüniň zady bar. Sakawla urdy braçandan ha gulaňa deşdiler gitdi. Yo bra dog, inen ajanym men ya bolýa hiç bolýa gitdi. Ay, para yok bu, kanay var. Bu näme düşüp, men tam bir wagt düşündirýänmi gel bäri. Ferit Bot ine rejissor dökkerini düşünürjek. Şo Feritni şu taýda kelle döwlen näme umman ben bilemem. Uqdum mu näme etdiň radnoy bagşa dot bagşa öňünden aýdýan. Ferit ýöne Ferit eden işiňe Ferit radnoy ýöne eden işiňe Ferit brat innikiňe berk bolay gaýş edýän. Men kim rejissordyň bilemokmyň bilesimem gelen o. Ýöne Ferit. Gyýyz girip gitdi dur. Men sana düşünürjek. Gyýyz girip gitdi. Dogry dämi? Gyýyz girip gitdi kafe inni bulamyn şo gyýyzy ýarlap gör düşünüklüni. Şo gyýyza satışmak isleýär. Inni bolýa ýekajada. Maňa düşünräňde şu näme üçin ahrana şo kafe salman, näme üçin salmady şonu? Ferit, dur. Men sana bir düşünürem. Daşar ýurtda baram. Restoran, kafe, klub bolýar. Şo sen üstün üçin salman bilýär. Ýyrtyk bolsa, bomuş bolsaň, bilýän özüňe seretmän kirli bolmak. Gulýarlar sypatda. Bolýar haça bomuş etdi. Et bomuşsyny. Edýän kartinasyny onda salmasyn. Logичный bolýar. Ferit üstü baş arasy. Näme taklada ahrana? Ene sana sora. Näme taklada ahrana? Şu jagaşyny oňarmandyr. Näme üçin kabuto Bıgıydı şu izimden bir gelýär, şonu sakla diýen ýaly. Bak sana dönen, diýen ýaly. De şonu diýen bolsa gowulurdy kadrda. Ahrana gel. Dogan şey eli bilen şey demok bilen. Şonu gorkatdy. Düşündiňmi mi? O düşündiň, onuň ahrana saklap bilýär. Onu padozry üçinmi da bolsa. Bilen ne üçin saklady? Olam mihman, menem mihman. Ya gittik. Eýam bolly öp düşünürler üçinji. Gowja restoran. Gowja restoran. Men aýdan. Ayt. Bu näme? Inni oglanla tanışmany aldy or, dämi? Durdy, men de sana. Men oglan bolsam, şo gyýy gowja bolsam, men kokteylçi uratjak. Yo, inni Ferit bu o gyýyz on ahatosyna çykdy, dogrymy? Onu bu näme üçin beýdýär?
Ne ayıp bereni görýärsiň, seretini gyýdymyny galartor, ne gyýdyny muňla tanışmalar aýdyp beýdip dogry, dämi? Şunu rejissor ýazyp durar şu ssenariýany görürler. Buyur bolýar. Vay Allah can, vay Allah can, gözüm. Bir de yokma şimdi. Şu derecede ovodan, şu derecede kovaydım. Ey zayilattırlar omunu. Karaç teret. Bolýar goýber hada. Böyle hiç de değil. Başımdan emçi etme. Böyle. Yürü ağrıyor, uçmak olmaydı ya. Ya bunlar kimdikini o düşüp gördü? Yok, kimdikini o da. Dur. Devdas. Dur. Ya. Näme bak? Meni ise kurulacak. Koy. Bak haydara, Huday kettin o. Paýaky. Başla. Vay Allah sana Sveta Karek, zaferede. Sveta Karek, yüzü yalpıllap duro, ine ende filtrini yirde gerek. Sen biliyor musun Serap? Maşin çıkaranka, matrixi şuma ver ya, svet yetmese biliyor musun? Ondan bunlar köprak svet yakıp, ine şu şuma ayırmalı ol ya. Şu köprak svet yaksan, gördün ne aylak adam yüzüyen ya, men köprak çoğu senin ben görüp de, ağam, doğrudan senin sipa kamerada da koğduşun yandıydın ha. Ine ende filtre, men aytma ende filtre, Türkmenler köpüs ulana, nok studiyolar, dağıtlar deyip, ine ende filtre nir bulan ya. Hazır biram diyer akıllin bir aparatam, ende filtre, hadi da olana, on şemsil için ay abzor düşürecek bu mi? On şem düşürecek için abzor. Ne açıdan ende filtrenin vidi var. Yonu koş, her vidinin ediyen bir kerekedi var. Size dönün, operatörler, böyle ya.